Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arka Dağly Gahryman Ferdarymyň tagallalary bilen ýaşlara diýsen uly mümkinçilikler döredilýär. Şonuň saýasynda da biziň ýaşlarymyz dünýäniň ähli künjeklerini bilim alyp, watanymyzy gülläp ösürmekde uly işler alyp barýarlar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arka Dağly Gahryman Ferdarymyň döredip berýän ähli mümkinçiliklerini türkmen ýaşlarynyň duýsanjy çäksizler. Uzakta borsa da yollar, yürektedir edililer. Kanını da sayrardırlar. Vatan, kız jiger canımız, Arka Dağlı Ferdarymı. Akmanımız yaşlar bilen, beyik işler bilen, täze döwür, eýýan bolan, kulaçan, terek kanımız, Arka Dağlı Ferdarymı. Eni atsa doğan kardeş, yürek yakıyın lengizler taş, dilim bilen göğünler hoş, baş oğanlar, oktarımın, Arka Dağlı Ferdarymı. Alım bilim çırağımız, anam ömrü şıgarımız, nerede olsak siz bilen biz, siz bizim şöhra şanımız, Arka Dağlı Ferdarymız. Eneýeriň aýasynda, ýaşyl tuğuň saýasynda, bagtyň hamir maýasynda, siz biziň ajap çağymyz, Arka Dağly Ferdarymyz. Ýakyn hem ýady bilen, dost soňarlyk bady bilen, türkmen diýen ady bilen bagly, damarda anymyz, Arka Dağly Ferdarymyz. Hürmetini geçirdi, uysançılık adam